Atawatan TV YouTube kanalının hormatly tamaşaçylary. Biz size gepleşigimiziň bu sanynda daşary ýurtda bilim almak isleýän ýaşlarymyz üçin hoş habar ýetirmek isleýäris. Hormatly ýaşlar, 2022-nji ýylda Türkiýede talip haky maksatnamasyna ýüz tutmak işi şu gün, ýagny 2022-nji ýylyň 10-njy ýanwaryna başlady. Türkiýe Respublikasynyň ýokary okuw mekdeplerinde bilim almak isleýän daşary ýurtda taliplere talip haky mümkinçiligi döredilýär. Bu talip haklaryndan Türkmenistanly ýaşlar hem peýdalandylar. Türkiýe döwleti dünýäniň dürli künjeklerinden gelen daşary ýurtly talipler üçin talip haky mümkinçiligi bilen universitetleriniň gapylaryny açýar. Talip haky maksatnamasy taliplere Türkiýede okaýarka täzeçe garaýyş we öz boluşly bilim tejribe gazanmak üçin giň mümkinçilikler döredýär. Iň awraly Türk universitetlerine we ýokary bilimine eýe bolmaga kömek edýär. Bu talip haklary Türkiýanyň universitetlerine bilim almak isleýän görnükli taliplere berilýär. Bu bäsleşlik talip haky maksatnamasydyr. Talip haky bilen baglanyşykly giňişleýil maglumaty Türkiýede bilim almak isleýän taliplere maslahat hyzmatyny berýän Atawatan Danışmanlyk, Ýaýynjylyk, Terjüme we Turizm bilişim LTD şirketi tarapyndan kömek alyp bilersiňiz. Bu wagtda resminamalar kabul edilip başlandy. Resminamalary 2022-nji ýylyň 10-njy ýanwaryndan 20-nji fevralyna çelli tapşyrmak wajypdyr. Türkiýe burslary internet saýtynyň üstü bilen kabul ediljek resminamalar bakalavr, magistr we doktorantura üçin talip haklaryny gazanmak üçin mümkinçilik döredýär. Atawatan danışmanlyk hem maslahatçyňyz hem terjümeçiňiz bolar. Türkiýede bilim almak isleýän Türkmenistanly taliplere maslahat hyzmatlaryny berýän Türkiýanyň Istanbul şäherinde ýerleşen Atawatan Danışmanlyk, Ýaýynjylyk, Terjüme, Turizm we Bilişim LTD şirketi taliplere diňe bir maslahat hyzmaty bermäni eýsem terjüme hyzmatlaryny hem hödürleýär. Şeýle hem Türkiýede bilim almak isleýän talipleriň resminamalarynyň dogry we takyk terjüme edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Türkiýede we dünýäniň dürli künjeginde bilim almak isleýän talipler halkara okuw resminamalarynyň terjümesi ulgamyna ýürüteleşen Makul Hyzmat Terjüme Merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezine ýüz tutup bilerler. Hormatly tamaşaçylar, täzeliklerimizden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atawatan TV YouTube kanalymyza agza bolmany we jaňjagal düýmesine basmany unutmaň. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçä hoş sag bolun.